Amerikan eksperti Transkadar taslanmasının hıyarlığını, real siyasattan ünsüz uyanlığını aydıyar. Atlantic Council neşrinin eksperti Daniel Stein, Transkadar gaz geçiricisi taslanmasının durmuşa geçirilmek ihtimallığını soru gastına alyar. Global Enerji Merkezinin bayri işgärinin pikirçe, iqtisadi peýdasy nukdaýlaryndan seredilenini onun gurulmagy mümkin bolup görünmeýär. Mundan bu taslamanyň öňünde diňe Kadaryň hukuk durumynyň uzak wagtlap keskitlenip bilinmezligi, Moskwanyň we Tehranyň garşylygy ýaly päsgelçilikleri bar diýip bilinýärdi. Azatlyk radiosynyň iýul aýynda habar berişi ýaly Ýewropa öýleşigi Türkmenistan we Azerbaýjan bilen bilelikde Türkmen gaz akımını Günorta gaz koridoruny biriktirmek tagallalaryny dowam etdirýär we bu tagallar Günorta gaz koridorunyň işe girilmegi bilen has güýçlenjegi meňdeýär. Emma muňa garamazdan Abbasa hökümetine 40 ýyldan gowrak işlän we esasan Ýewropa, Ýewrasiýa arasyndaky ykdysady gatnaşyklar bilen meşgullanan hünärmeniň pikirçe bu ýerde jogaba garanyny soraw has köp görünýär. Günorta günler Ýewropadaky müşterileri Azerbaýjanyň Şahdeňiz gaz ýatagyndan ýylda 10 milliard kub metr tebii gaz berjek Günorta gaz koridoru energiýa diversifikasiýasyny ilerletse-de onun 450-500 milliard kub metr gaz bazary bolan Ýewropa ýetirjek täsiri az bolar. Daniel Stein'in bellemegine görä, şu ýagdaý hem Abbasanyň we Ýewropa birleşiginiň Türkmen gazy bilen gydyklanmagyna ýylda 30 milliard kub metr çenli gosmoça gaz berip biljek Transkadar geçirjisini wagt etmegine sebäp bolýar. Eýsem transmilli geçirjiniň gurulmagy üçin nämeler gerek? Hünärmen Baku, Tbilisi, Ceyhun ýaly taslamalaryň başa baryp, beýlekleriň başa barmalygynyň sebäbini strategik we halkara alymlarlyk merkeziniň çap eden makalasynyň esasyna düşünýär. Gurulmagy edilýän makalada transmilli geçirji gurmagyň 4 sany möhüm zerurlugy bellenip geçilýär. Olar geçirjini doldurmak üçin gerek bolan newtin ýa-da gazyň keskitlenen bol çeşmesinden geçirjini maliýeleşdirmek bilen meşgullanýan başarnykly söwda wekilinden, amatly ykdysady şertlerden we siýasy gollugdan ibaret. Daniel Stein'in pikirçe Transkadar bardy gurulmagy edilenine Türkmenistanyň ägir duly gaz gorlaryna garamazdan olary täze geçirji üçin ýeterlik gaz berjek keskitlenen gaz ýataklary ýok. Soňky ýyllarda işe girilen gaz ýataklarynyň ählisiniň gazy uzak wagtlyk şertnama asyna hataýaktyrylýar. Odal ortaýata gaz bermek üçin ulanylan ýataklarda gazyň muktary bolsa belli däl ýa azalan bolmaly. Ekspert Transkadar üçin ýeterlik gaz berip biljek täze ýataklaryň inňözleşdirilmeligini ýatladýar. İkinci mesele taslamanyň maliýeleşdirilmesi bolup, her wagtda Transkadaryň gurulmagy üçin ferişte tapmak jogapkärçiligini öz üstüne almak isleýän ýa-da bu işi başarjak maliýe lideri ýok. Egerde bir halkara neft kompaniýasyna Türkmenistanyň pay berilse, bu oňa geçirji üçin gerek bolan ferişdeleri gözläp tapmak we başarnykly maliýe lider bolup çykyş etmek mümkinçiligini berip bilerdi. Emma Türkmen häkimetleri daşary ýurtmaýlarynyň gowry ýerde gaz ýataklaryny özleşdirmek, gaz çykarmak işlerine çekilmegini gadagan edýär diýip ekspert aýdýar. Emma muňa garamazdan Transkadar üçin zerur bolan 4-nji faktor siýasy gollug näçe diýsen bar ýaly. Hünärmen bu taslamanyň Azerbaýjan we Türkmenistan, Birleşen Ştatlar we Ýewropa birleşigi tarapyndan gollanylýanlygyny, ýöne bu işde diňe fiýaty bollugyň ýeterlik bolup bilmejekdigini, mundan başga ortaýatyň hem Türkmen gazynyň Ýewropa bazaryna has uly mukdarda çykmagyna garşy durjakdygyny ýatladýar.